bir kimden alalı? Göroğlu Beg'den alalı. Göroğlu Beg bu dünyada aytsa bağışayt, tutsa pelvan çapsa seyit. Dünyada hiçbir zattan armanı yoktu. Emma birci armansızca ötüp baryan yer oğuldan gıydan perdentten näum etdi. Allah jallarım bana neden de oğuldan gıydan bir perdent berer kadi. Gece ündü şunun oyunda pikirinde kuyunda gederedi. Emma ağıyın peridada bunun oğulsuzluğunu, kıyısızlığını bildirmeyecek bolup, ağdan şikardan gelse de, bunu attan kucaklap düşürüp, 9 çımızganın üstünde oturduk koyup, hey Göroğlu Beg, gök çay içiyen mi, kara çay içiyen mi? Nabat edip içiyen mi, kant edip içiyen mi deyip elmi damı bunun hoşamatını yetirip durar eken. Yine günlerin birinde Göroğlu Beg 47 bin ağdan şikardan gelip, Uqa galip boldu. Yine akşam düştü huptan boldu. Dan seher çağı Göroğlu Beg bir düş gördü. Düşünde Hedret alıp peri bir kekil peren ak pozulucu kulpokları yüzüne dökülüp duran oğlanın elinden tutup getirip. Heyt Göroğlu Beg, gamgın olup yatma. İnhaş oğlanı idap sorap tapıp alıbilsen senin ödünden önün perdentlenim sana ziyat hizmet eder. Adı Üvülcandır, ödüm Uyungamın şehrindedir. Bar kesbinden kemal tapgaysın deyip pirlik patasını verip gidiverdi. Yine Göroğlu Beg bir ahırıp turdu, görse düşü, urup taşar çıktı, görse yanıdan seher çağı bolup geliyor. Göroğlu Beg gözünün başka yerini gök demir edip uruş livaslarını giyinip, Gıyratın verten eğerlep, ağı Yunus peridadı bilenem hoşlaşıp, 47 bilenem hoşlaşıp, nire desin Uyungam şehri Üvülcanın yurdu deyip yolu rovanı olup gidiverdi. Ad yatıp köp yörep, bir neçe mendil yol yörep, geliyordu çölbe yuvanın içi bilen. Gel göröyün deyse bir alaşanı atlanıp kalandır divanı geliyor. Emma Göroğlu Beg içinden oyladı, 3 gün yol yörep bu çölün anarfına çıkıp bilmedik biz. İmamının köylügem ecidralaken, gel nira var yanına anıklak qalayınna deyip, hey qalandar salamu aleyküm, wa aleyküm esselam, yol olsun, Huday verse bol olsun, nira var yan, hep bar yan şu yana deyip Göroğlu Beg sen demeden ha? Emma şu yerde Göroğlu Beg içinden oylandı. Gel şunu anıklak qalayınna deyip, hey qalandar duruyanı nira var yan deyip atını önüne kese basıp duruverdi. Şu yerde kalandar, ağa sen meni koymayan oldun. Şu yanda Çardağlı Çandı deyip bir yurt var. Eştin mi hovu? Eştim. Onun sultanı Göroğlu Beg deyip eştin mi? Vah onam tanıyın. Tanısan şunun kapısında bir ay 40 gün hizmet ne deyip hayır patasını alayın deyip gidip barayın. Emma şu yerde Göroğlu Beg içinden oylandı. Aydın adam mama bolup çıktı ve bunu bir iyidine kaytarmanın ilacını etmesem bolmaz deyip. Al ağa sen son kabarma. Menem sonun kapısında bir ay 40 gün hizmet edip kuşoğun bilimi 2 aylınmadı. Barma sen sonun almaslahadı mı? Emma şu yerde kalanlar ayttı. Ağa men karna çıkım kalsam Göroğlu Beg'in kaya gidecek. Senin havarın var mı? Şu aydan Göroğlu Beg şu günler ovada mı ka? Yak ovada yok. Nire gitti? 40 gün dağı gidenle. Emma şu yerde kalandar ayttı, aho ağa, şu Göroğlu Beg diyeller şu gün üyünü alıp gitti mi kayanı bilen. Yak üyünü alıp gidenak, üyünü alıp gitmedik bolsa men barayınım. Ahır üyünü dolanır deyip yankı arık alaşasını dürtgüle verdi. Emma şu yerde Göroğlu Beg menin ıhlas ve kendini bilip, hay kalandar dur uyana, senin uzak yolun yakinen bittiyen boldu. O ne? Senin solaydan Göroğlu'yun men olyan. Ey yağa, eddilödü diyen son yankı kalandarım köp bilyen eken. Göroğlu Beg'in sıyratına, sımmatına, atına gıyratına seredip, derru Göroğlu kelligin tanap, böke sala atından düşüp, manlayını gıyratın toynuğunu koyup zardar yığlap yatıverdi. Bu ne misafirçilik, havarını ver. Ağa havarını versem şu yanda tüvri zip bir yurt var. Padşahı öldü, kıydam idine padşah kaldı. Bu deydi üstten şert ayttı. Şu şerti bitirip bilen adam olsa malı mülküm bilen barcak şonu deyip jar çektirdi. Ha ayt o ne hil şert bidem eşteli. Bir belent köşkü var. Şunun atını aşırıp bilen adam olsa. Köşkten 40 kez belentlikte bir altın kuppa var. Şunu urk kaçırıp bilen adam olsa. 71 görüşen pelvanı var. Munam yengen adam olsa bar yaşanı. Emma ol aydılyan köşkten aşırmağı menin bir halatlı gıyratım. Ol kuppanı böl kaçırır yalı halatlı okyayım yok. Emma şol aydılyan pelvallarını menin eme gücüm zor geliyor ağa deyip biz köydüğün çıkarıp yağırnısını Göroğlu Beg'e görközü. Görsem bunun yağırnısında erenlerin, pirlerin falan 5 penceğinin edi bari kenna. Şu yerde Göroğlu Beg sesini kaşap, oho, senin emek pirlerden halatlerin bari keni. Emma işin onu bulman, yörün bulmağı çemeli, sürüver şu yana deyip yankı.
Goyungam şahrınım koyup, zadam koyup, galandıram alıp, nire desin töwre diyen yurt deyip, yolun devam et gidiverdi. Ad yatıp köp yörep, bir näçe mendil yol yörep, geliyetler çölbeyivanın içi bilen. Emma nice günnen ver ottan sudan havarsız bolup duran arryk alaşa gıyratın idine yaramady. Bir meydan yol yören soň 4 ayağın yere dikip andyçen ýalyp bir adım ätmen duruverdi. Emma galandyr köp bilen eken. Derrew ýanky alaşasyny taşlap, gıyratın idi bilen piyadalap, hökürdüklep ýuruverdi. Şu yerde görogly we gaýtdy, "Zaňar, sen gıyratın idine ýarýamyň näme? Gel seni arkama alayın" dip elinden çekip gıyrata mindirip küngre ýalyg edip arkasyna alyp, "Nire desin töwre diýen ýurt" dip ýolunda dowam etip gidiberdiler. Bular ýanky töwre diýen ýurtda peýda boldular. Şu yerde görogly we galandar attan düşürip, derwede sal goýberberdi. Ödem Hazrat Ali pirlerini çağırıp, adamın akıllı gıyrat canavar asman sarı götürülüp gidip, şol paçağıydın aytyen belin köşgünün aşıyıp, paçağıydı ödünün 72%, 32 emildar bilin köşk işlerini bir zayıda oturan eken, tap şoların karşına gelip düştü. Gele gelmesi arkasındaki yayını alıp oku doldurup, şol aydılyan altın guppa garap atık koyververdi. Guppanam şakırdadıp iki bölüp yere kaçırdı. Ine, işinin oňunudygyny bilen zaňar galandyrym, 3-nji şerti berja etmek üçin giripdir pialwallaryň bir çetinden. Köýnegini tirsegine çelli çermep, balagyny diýdine çelli çermep, ýanky girdi pialwallaryň bir çetinden badak salýak, oppan salýak, çylşyrma salýak, onu onda, muny munda goýup barýar. Gep gysgasyna ýaxşy, pialwallaryň soňuna çykyp, ýanky galandyr içki dörgüde garap ýurup ötägdi. Emma görogly begen muny atsyna synlap duran eken. Gel şunu bir meydan oýnap edeýin edip. Heyt galandyr, durup ýany görüp barýan bahry. Wah ağa, paçağıydın ähli şerti bitti. Indi men paçağıydın tidirek ýanyna ýetip bilsem ýetjek ağa. Emma görogly beg şu ýerde. Paçağıydın 3 şertiniň 2 şertini men bitirdim. Bir şertini sen bitirdiň. Sen gıyda 3'den 1 bolýan. Gaýdydyňa diýen wagtynda ýanky galandyr görogly begen gepini çyn bilip, eline saadyn alyp, "Ağajan aryn söýlesem, ýar meninki, ýar meninki. Ne maslahatlar eýleseň, ýar meninki, ýar meninki." Görogly begen atysynda muňa jogap gaýtaryp, "Bedem geldik çandy bilden, ýar meninki, ýar meninki. Ilgar etdik uzak ýoldan, gyýy meninki, gyýy meninki" dip ikisi bir dawalaşyp 5 kelime söz aýdysyn. Gör wagt näme diýerkä. Maslahatlar eylesin yar meninki, yar meninki, oh yar meninki, yar meninki. Hey hey yar meninki, yar meninki. Bizim gellik çandı bilden, gelhi bilden, yar meninki, yar meninki. Yar meninki, yar meninki. Algar ettik uzak yoldan, gıyy meninki, gıyy meninki, oh yar meninki, yar meninki. Hey hey yar meninki, yar meninki. Allah çünkü men gıyy wagtym örtendim janymy ýaktym. Ah örtendim janymy ýaktym. 71 pelwanyň ýaktym, yar meninki, yar meninki, oh yar meninki, yar meninki. Hey hey yar meninki, yar meninki. Gözlerimizi duman buldum, gelhi buldum, gözden akındır yan buldum, gözden akındır yan buldum. Gör olaydır doğum buldum, var seninki, var seninki, oh yar seninki, yar seninki. Hey hey yar meninki, yar meninki. Ha aley hey.
hıngıryan boldun. Gör oğlaydır doğun bolluk bar seninki diyen son näme? Paçağıydın şertine layıklıkdı. Bu kalandar bilen paçağıydı. Nikahıyıp toyadık koy verdiler. Indi kalandar tahta çıkıp sağ oldu. Gör oğlu benim 6-7 gün demdincimi alıp gidecek yolu gitmeyen kem. Dik yatmayın deyip bunun kaptalını vedir bolu vallahi. Yine 6-7 gün diyaksıca demdincini alandan sonra gör oğlu benim yankı kalandar şanın arzhanasına vardı. Hey paçayım menin sana bir ardım var. Ait gör oğlağa ait. Aytsam men bu dünyada oğuldan kıyızdan perdentten ne umid. Allah canlarım neden de bana Allah can oğuldan kıyızdan bir perdent berer kadiyip. Gece gündüz şunun oyunda, pikirinde, kuyunda gidip yorun. Bayakıda bana çöl beyvanda sataşan vaktinde men Üvücan atlı oğlum sorap Uyungam şahrına bar yedim deyip. Hemme zatları boluş yağlık yankı kalandar şağı gurrun veriyip. Eline sağdın alıp, iyi yaralılar musulmanlar gider buldum hanı öde. Cepa çekip adıyacağınlar gider buldum begi öde deyip yine bir 5 kelime söz deysin, gör bak näme diyer ka. Paçıklığı alacağınlar gider oldu meyhanı yahanı canı çandı bildin Allah ettirmeyi okuyordu. Haber aldan bizim haldan gider oldu meycan veli bal veli can veli han veli hayar velim gele yal hey we bağ girpin çemin bağladı gülün tirpin kıyametli oğlum diyem gider oldu meycan veli bal veli can veli han veli katwon we katwon met bolim avle şerabiçin gör olayları nereden geçip gider bolli meyhan vele can vele han vele gel yarim yandım yarim Göroğlu Bey bu sözünü tamam etti. İmma Göroğlu Bey kalandarı sağlık derecesini yetir koyundan son kalandarı yankı Göroğlu Bey'e coştu. Hey Göroğlu'na işin onuna olsun. Bu işte sana atxanı gerek mi? Top gerek mi? Kadine gerek mi? Neye mi gerek bolsa sonra bir elimi de çıktır. İmma şu yerde Göroğlu Bey yakmanı o zatların hiç ayfı gerek gel. İmma uyungan bijay uzak şehirdir. Yanına iyi olman bir lek koşun alıp git. Şu yerde Göroğlu Bey'in kahar geldi. He zangar. Bu takta çıkanına heyal bir hepte olanak. Yan sen bana akıl ver uğradın mı? Menin 40 idim senin bir lek koşunun ödege. Solarım men taşlak kayttım. Emma Göroğlu ağasının kaharının gelenliğini bilip yankı kalandır Göroğlu ağasını uğratmak bilen bolu verdi.
Bular daşqı dergüda geten wagtynda galanдар şabilen patsagı Göroğlu bege garap, "Hey Göroğlu ağa, şu yere bir ay 40 günü täk özüň gelmeseň, ýa-da Ügüljan bilen gelmeseň, ölümüň diýirmiň barlalymy? Al şu yere bir ay 40 günü täk özüm ýa-da Ügüljan bilen gelmesem, dogunlygy bir jaý etjek bolsaň barlasaňyz barlarsyňyz" diýip, bular bilen mäkem hoşlaşyp, "Nire desin bu ýaňam şäher" diýip ýene-de ýüzüni gumly gurup gidiberdi. Ad yatıp köp ýörep, bir näçe mendil ýol ýörep gelýärdi çölbe ýywanyň içinden. Emma Göroğlu beg bijay ulak ýol ýörenseň ajygyp suw sawurdy. He Allah jalarym, bir çarwa parwa dogry gelende, ýaknadan doýup gidende gowulmaly diýip bir çägäniň üstüne çykdy. Görse aňarsynda akly garaly goýullar göz gamaşdyrýardy. Pa geleydik gerek karnymyzyň doýjak ýeriniň üstünden diýip ine bärden bardy. Görse alymuly bir çadyr dikilipdir. Göroğlu beg derrew bildi gyzyl başlaryň üstünden gelendigini. "Hey tawarly şara adam mamy" diýse, "Ağa nä gerek saňa" diýip bir gyzylbaş çopan çykdy. "Hay çopan, men bijay uzak ýoldan gelýän. Derrew bir öwüç pewejim bolsa soýup meniň garnym doýranda bir sowap gadanardyň." Emma şu ýerde ýanky çopan Göroğlu beg gyratyna, syratyna, symmatyna bir meýdan seredip durup, gaýrada bir bölek galtamallar bar. Serdar geldi, galynam gelip, "Özümize gyryp mallarymyzdan sürüp gitýärow" diýip, "Ha seniň öwüş diýeniň näme?" diýip, duýdansyz duran gyrat janawaryň ýanky böwrüni çok murtaýag bilen raz aýlap bir saldy da. Emma adamnyň akylly gyrat janawar asman sary göterilip gidip, Göroğlu beg üstünden başa şagyny. Göroğlu beg atyny täzeden galyp bolup, "Hezaňar çopan, özümi nice ursaň ur, emma gyratymy degme, men gyratym bijay gowurýandyr." Şu ýerde ýanky çopan aýtdy, "Ha özüňi uranda näme garaňkylyk bolar diýýäňmi?" diýip çok murtaýak bilen Göroğlu begniň ýagarnysyna bir saldy. Emma bu gyýkylygy içerde 6-7 çopan bar ekenna. Bularam çykyp ýanky çok murtaýaklar bilen Göroğlu beg taýaklap asyl üstünde taýak jaý tapanaklar. Şu ýerde Göroğlu beg aýtdy, "Ömrümizde iýmedik taýagymyz şu gyzyl başlardan ikitýän boldy gowy" diýip, gylyjynyň bildirgasyny ýazyryp, gylyjyny eýlek, beýlek, siltek gan goýberende hemme çopanlaryň kelleleri eginlerinden gopup, dodoklary gyzgynny gyvyrt edýärdi. Bu çopanlar gyryp duran wagtynda, bu çopanlaryň arasynda Şämürde diýen köp zady görün, köp zady oýlanşyn, köp çäşinmän başdan geçiren bir çopan bar ekenne. Ine odun gedek şunun kubalansaň oduny gidan eken. Guur ýylgyllardan eşegine basyp aýdymjyk aýdyp gelýär. Görse ýanky hemme çopanlaryň kelleleri eginlerinden gopup ýatýar. Bunu görüp ýanky Göroğlu beg meni görmeýem ka diýip odunyň eşekden agdyryp ödem ýanky odunyň düýbüne tonkoýup sümp ýatyberdi. Emma Göroğlu beg atysynda munam görüp duran eken. "Hey çopan, gelip ýana" diýende ýanky çopan gorkunjyny emedeklep ýanky gyratyň aşagyna düýrülenip ýatyberdi. Emma şu ýerde Göroğlu beg aýtdy, "Men bijay uzak ýoldan gelýän. Derrew öwüç pewejim bolsa soýup meniň garnymdy doýur." "Wah ağa, meni öldürmeseň şu goýunlaryň jemin soýup bererem" diýe ýanky gyzylbaş çopan bijay gorkan ekenna. Emma çopan halkynyň goýun soýuşyny özüňiz bilýäňiz. 40 kulak gadany ýanky dursuwdan doldurup aşagyna odu galak gany goýup, kellesi ulragda bir öwüç getirip derrew damagyny çalyp derden çykaryp şakgalap satan butma but ýanky gaýnap duran gadyny bir çetden salmak bilen boldy. Göroğlu begim ýanky ettenip tenmänkä bir çetden iýmek bilen boldy. Ýanky Şämürde çopan goýuny soýup boldy, Göroğlu begim iýip boldy. Et gaýnan çorbanyň bir gult başyna çekip garny bilen murtuny tyýyp alap otýar. Bu hikmeti, bu gudraty gören Şämürde çopan, oho. Bu gaýrada bir bölek türkmenler bar. Hersi bir oturanda 10 adamyň naharyny ýen ýaş olardan şi. Ýa-da çar dagly çandy birinde Göroğlu beg diýip bir döräpdir, ýa tap şonuň ödüşi. Gel ertirden bäri maňa hyzmat baryny etdim, maňa degmese de degmezleşi. Bu içimden oýlanyp oturýançam bu soraglar şunuň ödüne beranda niçik bolýar diýip, çopan taýagyny sadyr edinip, "Haýwat bilen geldiň meniň ýanyma, sözlehe göçügüt, hardan gelersen? Näme kasym bar meniň aziz janyma, sözlehe bir ýigit nirden gelersen?" diýip ýaryn türkmençelep bir 5 kelime söz diýsin, gör wak näme diýerka.
hayvat bilen geldin benim yanıma gel ey söyle he bu çigit kaydan gelerdin gel hey gelerdin gel ah ne kalsın var benim adı canıma söyle he bu çigit kaydan gelerdin gel hey gel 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 berre gel ay ve çopan biçeren aklın şaşırma rüyada derdim ettin aşırmayı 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 doğru tanıştırın benim yaşırmayı yaşırmayı böyle he koç yigit kaydan gelir gelir bak hey gelir yaradan Allah'ım verdim muradım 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 ay gör oğluyla men verdim zımmatım gel zımmatım gönle hebi yigit hardane gelerdin gelerdin vah gelerdin ah aşık bin masuma nazar saldın mı nice yıl yurdundan çıda buldun mu geley buldun mu ey şemirde bir ıvız canı geldin mi söyle he koçuğunu kaydan ey ah gelir fin bak hey gel kardeşim ey baş yoldaşım ey hem kardeşim ey dayandım gel gayratım bak ey doğratım aşık sen mağsuğa nazar saldın mı nice yıl yurdundan cıda boldun mu şämürde dir üwüz jany geldin mi dip namany tamamlamakka gör oğlu şappa tutpu çopanyň yakasından heyt üwüz jan diýen mi nirede gördüň onu dip asyl janyny boğadyna getirip barýar emma şu ýerde çopan gör oğlu garap wak ağa sen meniň bokurdagym birje goý ber osoň şu üwüz janyň üýüne alyp gitmelem bolsa men taýyn ine goý berdim şu 1700 aňarsy bärsi görünmeýän akly gyzylly goýunlary görýärmiň howa ine 6-7 ýyl mundan ozal Uyangam şährinden buldurga sappay diýen bir adam 60-70 goýuny getirip ýarpa diýip taşlap gideni. Indi köpelip şulu 1700 goýun boldy. Ine şonuň ýanynda bir ýumruk ýaly oglum geldi, adyna da Üwüzjan diýdi. Hay men şonu aýtdym diýip dur. Gep gysgasyna ýaşy. Ine Üwüzjanyň hemme ýol salgysyny alyp, şämürde çopan bilen hoşlaşyp, niredesin Uyangam şähri diýip ýene-de ýolunda dowam edip gidiberdi. Av yatıp köp ýörep gelýärdi çölbeýi wanyň içi bilen. Emma baýaky ýençik çemirsi etler gör ogluwyň aňarsyny alyp gelýär, agyny köpürjükledim. Şu ýerde şu bir çatma patma dogry gelende de şu gök çaý içip bir ýakny çaý içip demal gidende gowulmalawdy gelýärdi. Emma günüň batyp gelýän çagynda bir atgaýdy meýdandan ýyltyldy peýda boldy. Ine bärden bardy. Görse bir ýyrtyk könüji çatma
Çatmanın içinde bir qarrı bağı bilen bir qarrı mama. Yanına da yan sakal murtçuk gelen iki tane oğlun. 4 bol bir kersen kaşır çalkamanı alıptırlar önüne. Yankı cahil yigitler biri çemçanın sapından tutup, biri bokurduğundan tutup. Sen 2 içtin ha, sen 3 içtin bol birinin kellesine çemçe bilen urup oturlar. Gör oğlu uyum yargından bu vakanı görüp pa geleydik kere karnımızın doyacak yerinin üstünden deyip. Hey tavırlaşara adam bağ mı diyende. Oğlum ne gerek sana deyip bir qarrı bağı çıktı. Hey bağı salamu aleyküm. Ve aleyküm esselam. Bağı şu gün akşamlık meni atım bilen bile tanrı miman alır mı? Emma yankı bağı gör oğlu begin gıyratını, firatını, sımmatını bir meydan seredip. He oğlum, özüne bir yurdun hanını sultanını men dep çıktırırsın. Emma tapyen gepin oğlunun kıdan enayi del. He o ne? Bu görmedin mi yankı iki cahil oğlunun bir çemçe aşın üstünde birinin etini oturuşunu. Men senin atını cay tap bersem tap berin, emma özüne cay tap berip bilmeyen. Barsan bir bayrak, gurgurak yere mihman olsun bulmayam ahır sen. Emma şu yerde gör oğlu ve vah bağı dillerini kuğun. Şu atımı cay tap bersen özüme cay biçeme taparın. Emma bağı yaşlığında feizçilik eden olmağı çemeli. Bir qoğu seyifhanası vardı. Şunda gıyratı caylap, otunu yesuvunu ber kaydı verdiler. İndi bugün atlansam bavanın göğününe gelir, göğünü yetmezçilik etmeyin deyip. Yankı köyünü çatmanın bir böğrünün yer tapıp, katı otunanları iyip, çay içip uka galip oldu. Yine adan oldu gör oğlu ve urup taşar çıkıp, ferlamanı çıksa görse iler yüzden bir ovadan bulutların arası bilen gök duman bolup bir şehir göründü. Gör oğlu ve yelk yasap bavanın yanına geldi. Heyt bava, bu ileri yüzde bir gök duman yalı ovadan şehir peyda oldu. Bu şehri ne mi şehir diyorlar? Pa oğlum onu bu yangamın şehir diyorlar. Gör oğlu ve içinden bir cay begendi. Ağdışman toğuşman edil üstünden gelane kinim gerek şehirmin. Heyt bava, şu şehirlik bir işim var. Şonu bir cay edip gelinçem, menin dedi atımı qoğuca seredip bilermin. Hay bavan çay pulsunu yetirsin biçeme serederin. Emma şu yerde keyfe kemerinde bir çangal tenge vardı. Bunu babanın eteğine oklak koy verdi. Emma babanın gözleri alıp satarın öde yalak bolu verdi. Şu yerde gör oğlu içinden oylandı. Allah canlarım, men aylandım çaptım, dolundum çaptım, gün gör közmedik ülkelerim kalmadı menin. Emma menin gör oğlu kenim bilse, bu yengam şehrinin ilatı menin kanımı götüre derman eder bular. Gel bular tanıymaz yalı men bir çopan misalında bolup gideyin deyip. Heyt baba, men bu şahane eşiklerimi çıkarayın, bana bir könülşünrak güppüsüppün yok mu dey. Emma baba aytdı, vah oğlum, şu täze deymesin, könü deysen, nice deysen tapılır deyip yankı gör oğlunun önünü könü küşül güppülerden üvümekler verdi. Hayfını eline alıp gör oğlu ve giyin deyse, hiç ayfı egnine de ilenak. Heyt baba, bunun bir ulrağı yok mu? Hayfını elim alsam oğlunun kırlığı yalık olup dur abi. Emma bağı ömrünü geyenizin men bolmağa çemeli. He oğlum, sen men koymayan boldun o deyip. Pelvançılık eden dövrünün geyen sevsen gara bizden olan bir apet güppesi vardı. Bunu getirip gör oğlu verin egnine giydirende güppinin aşak çeti gör oğlu verin göbegini zordan yapırıp durdu. Yine bir köyüne çarık vardı. Bunun yensesini basıp ayağına giydi. Töweregine seredik gördü. Görse mesdiginden yana 4 bölek bolup bir köyüne telpek yatirdi. Munam alıp sir tepesine oturttu. Beylinden kendir ip bilen kuşap çok mırtayıgam elini alıp. Hey baba, hani seret hani hey bir çopanı dağmen dedim mi? Baba bir göreyim deyse, pa oğlum, bu mengdeninde da galın ömrüne adamı yüzün düşmedi yalak oldu. Emma şu yerde gör oğlu ve içinden oylandı. Men gıyratımın yanına da bir bark göreyim. Gıyratım tanıysa hem mi tanıyor? Gıyratım tanımasa adam oğlu tanımaya deyip gıyratın yanına bar verdi. Emma canı var gıyrat ömrünü bunun yalıp etmişan adamı görüp mahri. Kulağını yapırıp deyişin sırtaydıp zındı gör oğlu verin üstüne. Gör oğlu verin ayağının zoru bilen zordan kaç kutuldu. Yine şu yerde gıyratına qarap, mahalım gıyrat, canım gıyrat. Men üvüz canın yanından gelinçem, öz gününü özün görü deyip. Bizim geldik bu yengama, ağlama gıyrat, ağlama. Üvüz deyip üttüm uğana, ağlama gıyrat, ağlama deyip bir 5 kelime söz deysin, gör vak neyme derka.
gözünden yaşı meydanda kılsak söveşi. Göroğluyunun baş yoldaşı ağlama gıyrat ağlama diyen sen gıyrat canavar Göroğluyun tanap özünün otusu bilen boluverdi. Ine Göroğlu ve Vıyıngam şahrının kalasına gelip girdi. Görse Edil şogunu Vıyıngam şahrında bağlar eken. Kovse edip iki yana aylanıyıp gezdi nämetçegini bilmen. Emma birden ayak çekip "Vahey, menin edin işim var bolsun. Men bu kalanın ilatına salam bermen girana kinime. Gel, Badır ganimatçı kılsın. Osun hemmesine bir otala salam vererin" deyip Göroğlu ve yine kovse edip aylanıp gediverdi. Edil aydışı yalı on kuyunun töwerегinde Badır kızıp "Alha al, berhe bir" Badırçıların sesi yer sarsırıyada. Şu yerde Badır'ın ortarında bir gelişikse tümmök vardı. Göroğlu ve şu tümmökün üstüne çıkıp çok mort ayağına söyün. Badırçılar hemmeğinde bir salam ho, hemmeğinde bir salam deyip sağımdına, solumduna salam ver kıygırı verdi de. Emma Badır'da boş oturan yigitler kendi. Aho yigitler, Badır'mı da bir çet yurttan bir enayi gelip duray. Gelin işini oynap ededelin deyip Göroğlu verin taşını tövröklep alıverdiler. Emma yankı yigitlerin enayi ben kahar geldi. Hay sizin enayi diyeniniz näme oluyor? Bir daha bir fevdöger. Galağınızı koyun getirdik satmağa. İne ertirden ver koyun tapman, mal tapman duran kassaplar. Heyt koyun deydin mi? Hani sen onun koyunun dip yankı Göroğlu verin taşını tövröklep alıverdiler de. Şu yerde Göroğlu ve aytdı. Aňarsa iki sagada yetip yetmenke ağım sürüp getiriyor. Oňa çelip biz bu galağınızın ýagdaýyny, fewdanyň ýagdaýyny bileýin dip öňünden geldim. Hay yigit sen bu koyununu näçe manatdan satjak? Biz söwdegärdäl öz malymyzy özümiz sürüp getirýäs, özüňiz dilep özüňiz alyberin. 5 tylla bersek bolýarmy? Yigitler insap diýen adam bar how. Hey 5 tyllardan bir koyun barmy? Bar 5 koydum 10. Kimse 10 koyunluk, kimse 20 koyunluk, kimse 40 koyunluk alyp gidip barýar. Göroğlu we munyň ýygy soralar diýenek. Teňe pul diýmen, tylla pul diýmen, kümüş pul diýmen, kagy pul diýmen alyp gidip otyr. Kise kemerlerini mäkem doldurandan soňra. Hey, kassapçı oralar bir durup alın. Indi men özüme degişli mallary sattım. Galyn mallary eýesinden soraman satyp bilmeýin. Ha eýesini kim diýerler onuň? Özüňizi mä tanasaňyz tanarsyňyz. Şu siziň galaňyzdaky buldurga sappaý. Şu biziň galadaky buldurga sappaýmy? Howa, ay sen şondan sorap satjak bolsaň şo bahir ýakynda öldi şo. Näme diýdin? Buldurga sappaý öldü. Bu gepi eşden yankı Göroğlu ve kiyse kemerindeki pulları zündürmeye yaman gow bahana boldy da. Yankı äpet göwre yeri özüni zyňyp "Wak buldur ağı bolajağın şumudy" dip garaguma garlyp zar-zar aglap ýatyberdi. Emma yankı gassaplar aýtdy, "He, zaňar fewdany boldyň sen. Bar nice aglysyň buldur ağan kapysyna barıp agla." Wak men onun öýüni tapmaýan ahyry. Ine tapmasaň dip öňüne bir jahil ýigide salyp goýuberdiler. Ine Göroğlu wegen bärden gidip barýar. Buldur ağı bolajagyň şuldur ağı. Köçe ýykyşdyryp elini ýüzüne tutup zar-zar aglap barýar da. Indi hawary kimden alaly buldurga sappaýdan alaly. Buldurga sappay yalançyda ýaşan döwründe oguldan gyzdan perzentden nä umyt bolup öýlenip bir gara başyna 6 aýaldagy alan eken. Ine 6-njy aýalynyň öweljan doglan eken. Buldurga sappay beçäranyň kadasy dolup bir märekeler bolmagy çemeli. Aýallary bir saçan başynda döwrograp otyrdylar. Ine Göroğlu wegen bärden bardy. Buldur ağı bolajagyň şumy diýip bosaga söýenip zöw aglap durda. Emma şu yerde muny eşiden yankı aýallary buldurga sappay beçäranyň bir jan koýur dosty gelen bolmagy çemeli. Barın getirin dip kenidleri ümledi. Emma kenidler bärden bardy görse ýanyny barar ýaly beladel. Elini bulak gaýdy berdiler. Emma şu yerde Göroğlu we iki elini ýüzüne tutup aglan kişi bolup geldi yankı ýengeleriň ýanyna. Emma yankı aýallar aýtdy, "Miman, nice aglanyň bilen agan gaýdyp geljek bolup duranak, gaýta seni munyň gaşyny degsin töwürek." Emma şu ýerde Göroğlu bilen gahar geldi. "Hay ýengeler, hey bir adam bir uzak ýoldan gelenden soň munyň karnyny doýurmanyň bir degsin töwürek derlermi?" Derrew şu ýerde kenidleri ümledi ýengeler. Emma yankı kenidleri bedelen saçaň 4 burçundan tutup Göroğlu bilen öňüne getirip ýazdylar. Göroğlu ve bara bir çapadıdan, bara bir yarım çapadıdan bir kase çay içip damagyny öýlenden soňra ikiden tıkmany aýlanşdy. Aňarsa yarım sagada yetip yetmänke ýankyp bedelen saçagyň ýüzüni ýyldyrym çakan ýanyga tyk goýaýdy.
Emma yengelerin savruk tordu. Aho miman, bunun cideksin tögürün bolsa et. Emma şu yerde gör oğlu ve gaytti. Yengeler deydi, bizim yurdumuzda ha deksin tögür saat bilen edilye. Sizin yurdun devine değin mi, öz yurdumun devine değin mi? Emma buldurga sappay biçaranın ayalları nice günden beri aydım sağdan bir haber bol oturan son ha mihman dillerini okuwan nice günden beri kulaklarımız kırlak ediptir. Öz yurdun dep jağını ediver diyenden sonra bu gör oğlu dört tarafını feretti. Görse döğün doğasıyal bir üç buruşluk dutar asıklı duran eken qadıqtan. Buldurga sappay biçaranın dutar bolmağı çemeli. Çangması kalıptır, derruğumunu kakıp alıp, çanglarını kakıştırıp, perdesini bağlap, kırışını sağlap, yankı yengeler ağırap. Bizim geldik Çandıvil'in düdünden, ak yüzleri hallı juan islerin. Aslım beyan etsem Türkmen ilinden, üvüz atlı derde derman islerin deyip Türkmen çelap bir nama etti, gör bak neme diyerken. Ay görüğlü künlüğün bildim nem buldu men bir kıyametli oğul izlerim ayım geley aldım ey çaldım ey näme boldy, ürüşüne bir nazar salsaň näme boldy? Men bir kıyamatlyk ogul islärin diýip aýdan bu namasyny nehe buldurga sapaýyň beýleki aýallar düşündi. Ne de Öweljanyň ejesi düşündi. Emma yengeler, aho mihman, dillerini oguwan, bu deýsine kemsizce etdiň. Indi bu aýçyk zadyny söz bilen emir beýan etdiň. Al yengeler, bu buldurga sapaý biçare bilen men kıyamatlyk dogandym, dostum. Bu 6-7 yıl mundan odal bir 60-70 tane koyunu yarpa deyip taşlak kaydany köpölüp bulam 1700 koyun bolupdyr. Indi men bunu bakıp bejeribim bilemem. Emma yengeler aýtdy.
Bu havarını sen buldurga sapay biçaranın yeki yalnız oğlu. Ehli malı dünyasının iyisi Üvülcan vardır. Üvülcan nerede? Kalatında Yusuf Şah'ın hizmetinde. Sen bu zatları şoňa barıp ayt. Emma men kalatını tapmayan ahiri. Ine tapmasaň dip öňüne bir jahil sal koy berdiler. Göroğlu ve gitti kalatına. Indi havarı kimden alaly? Weyingam şäheriniň sultany kalatında padşalyk edip oturan Yusuf Şah'dan alaly. Yusuf Şah bu köp zatları görýän, köp zatları oýlanşyn padşa. Ine günleriň birinde Weyingam şäherinde buldurga sapayın yanında yumruk ýaly Üvüljanı gören wagtynda gelecekde bir ýurdun hany sultany boljagyny bilen ekenne. Ýanyny özü deňemek 10 sanak oglany goşuýup özüniň ýanyna kalasynda köşkde saklayan eken. Ine Göroğlu begim aňyrdan urup girdi. Şol wagtynda Yusuf Şah özüniň 72 sypaýy, 32 emeldary, Üvüljanyň özü deňemek 10 oglany bilen döwrograp köşk işlerini bir jaý edip oturan ekeni. Emma Göroğlu begim aňyrdan gele gelmäşe salam ýok, älik ýok. Hey taýfyňy Üvüljan bolýaňyz diýip gyýryp goýup berdi. Emma Üvüljan munyň ýalbet nişan adam ömrüni görüp mahry. Gorkunjuna men Üvüljan bolýan diýip ýerinden turanyny öýden bilmän galdy. Sen Üvüljan bolýan bolsaň derrew meniň öňüme düş. Gumda seniň 1700 goýunyň bar, bakyp bejerben bilemek derrew sen şoňa eýe çyk. Emma Yusuf Şah köp zatlary gören, köp çäşenmäni başdan geçiren padşa bolansoň. Göroğlu weň siratyny symmatyny bir meýdan seredip, hey peşaplar, barın bunu köşkden çykaryp goýberň. Häle munda bir 1700 goýun eken, entek munda körowlugym ýok, bar urup çykaryň muny. Emma padşanyň aýdanyny derrew ber jaý edip, peşaplar sırly naýda gotoz bilen ýanky Göroğlu we urup daşar çykaryp, ýanky gapynan naýdalak gaýdy berdiler. Inha Göroğlu we hol aňyrrakda bir depe bardy, şunyň üstüne çykyp oturuberdi. Ahyra açylarsyň sen demir gapy diýip. Ine bir meýdandan yer meninki, gök taňrynyňki diýip bir atly peýda boldy. Ha bolmazmyň bula Yusuf Şah'nyň ýurt sorap ýören bagşy. Göroğlu weň deňine gelip atynyň başyny çekip, "Hey çopan, şu bir feralak gelinçän bir dutarmy atym tutup durarmyň?" Ay sen bir dutaryň atyň tutup durar ýaly näme sen kaky goýan gazyňmy? Hay men sana teňe bererem. Ay teňe berseň tutsam tutaram diýip Göroğlu we däli ýöreşine diýip ýanky gelip atyň başyny tutup dutaram elinden alyp galyberdi. Emma Göroğlu we bu garagazma dutary görüp durup bilmedi. Derrew dutarym gawyny çykaryp perdesini baglap kırışını sadlap her bir namalar aýtdy. Bu namany dinleyen ýanky bagşy atam ýadyna düşmän, dutaram ýadyna düşmän, ertek alty ýeňedi bolyp padşanyň ýanyna ýuwurk gaýdy berdi. Emma padşanyň ýanyna gelip, "Hey padşaýym, şu kapyň agdynda bir kirli bet nişan çopan oturan ekeni, her bir namalar aýtdy. Emma biz ýolunda galdyk. Emma nama diýse Üvüljanyň jany ýok ekeni. Ýöne Üvüljan bir söz aýdanda padşanyň öňünde sözü sınmaýan eken. Hey padşaýym, gele şu bagşam şonu öwdi. Gel şu çopanyň bir namalaryny dinläp göräýeli. Bar dinleseňiz dinläň diýip ýanky iki tane peşaw ugradyp goýup berdiler. Ine Göroğlu we getirip goýdular ýanky Yusuf Şah'nyň gaşynda. Yusuf Şah'nyň gahary gelip oturdy. Hey çopan, bolny janamaň bolsa aýtgumyň çekonsoň. Wag padşaýym, meniň saňa bir ardym bar. Aýt ardyň bolsa. Aýtsam biziň ilimizde Çardağlı çandı bilinde Göroğlu begdiyen bir erdüredi. Yigitler göres tutsa da şonun emellerinden tutyolar. Aydım aysa da, saat çalsa da şonun namalarından çalyolar. Ha men size şu Göroğlu begin namalarından aytıp bereyim. Vah eşitip bilmeyen yörünümüzüm Göroğlu begin namalarından da deyip. Şu yerde Göroğlu begim eline sadın alayıp, Yusuf Şah'nın özünü tarif edip, Yusuf Şah'ym Keroğlu'nun perizat ayları vardır. Sava seyrana çıkanda acap gülzarlar vardır. Ödüge bir ağı yollu, yigitleri sağı sollu. Kapısı 40 yaştan gullu tab ödün yalı gullar vardır deyip bir 5 kelime söz deysin, gör bak näme diýer.
hatları Ay kelamda yazar hatları Tevlede aramatları Pelvan kimin sıfatları Nakın genileri bağları Hay 14 ayının demin Şadu şükreydin demin Gül ruhatlıydın demin Merim kenileri bağları Alili veruli deri Alili veruli deri Gamimin alır ari Hedret haleyşanın bireyli verdi birleri bağırdı Harayli limanli Harayli Hedret aleyşanın bireyli verdi birleri bağırdı Kelamda yazar hatları, tevlede aravatları, pelvan kimin spotları, devirdes pirleri vardır diyen son näme? Bu namanı dinleyen Üvülcan yaş oğlundu, dek oturmadı yerinden turup be. Şunun yalı gerçek koçyütten hayır pata alındı, şunun yalı gerçek koçyüdün hizmetinde olundu, bizim bir adam olmalı diye koyuverdi. Emma şu yerde Yusuf Şah'nın muğa qaharı geldi. Niredeki kaltamanı menin önümde ögdöw dip yankı hünkar doğanını filkip köşkü terk edip ötägitdi. Emma paçafı çıkıp gidenden sonra bu 72 sipahi 32 emildari hemmeden bir-birden çıkıp ötägitdiler. Ine köşkün içinde dini gör oğlu ve Öwüljan'ın 10 yigidi kalıverdi. Emma ertirden beri goncunu gor goyulup oturan yigitler paçadan çekinip gepläbilmän oturdu. Şu yerde hey mihman barhan gitti dalanda otur bizim Öwüljanlyk bir gurrunumuz var. Ha ediverin gurrunumuz bolsa bizim oturup dursa bir çetinde. Ha sen nire gurrun nire dip yankı Göroğlubegin daşını ümeklap alıverdiler. Şu yerde Göroğlubegin qaharı geldi. Bir meydanın içinde yankı 10 yigidem hendegi süraymeledip Öwüljanlyň her gulunun düýüne ikinde girip he zanlar yigit. Düşhan öňüme. Şu senin maly dünýäň üçin görmedik görgün kalmadı dip yankı Öwüljan'ı ura ilki qaladın, sonra ilattan alıp çıkıp özlerini gumluğuruyup gidiverdiler. Ine bir meydan paypiyada yol yürenden sonra ömrünü ayağını ızgar yere degirip görmedik oğlun Öwüljan'ın ayağının aşağı davanları moncuk qavar verdi. Şu yerde hey ağa indi men mundan aňyr bir ädimim ätjek gel. Men bija ýadadım diýdi. Şu ýerde Göroğlubeg, "Wah oglum, gel seni arkamalaýyn" diýip muny küňre ýalyg edip arkasyna aldy. Ine şu ýerde Göroğlubeg aýtdy, "Hey Öwüljan oglum, her wagt meniň ýorgo ýürüşimem bardyr. Mäkämrek ýapşywery." Şu ýerde Öwüljan töweregine seretdi görse ýanky Göroğlubegin sığırın gulagy ýaly gulagy eline ildi. Mundan mäkäm tutdy. Ine gerekli daş eline ilen Göroğlubeg her fekrap zyňynda 10 adım aňyr düşýär. Emma şu ýerde Öwüljan Göroğlubegin boýnunyň üstünde oturan ýerinde içinden oýlandy. Hey bir adam üçün, bir adamın mal dünyası üçün şunun ýaly kynçylyklar görüp ýörermi? Gel oturan ýerimin boýnunyň üstü. Bu goýun diýdi, mal diýdi, pul diýdi. Gel şunu sorak göreýin diýip. Çopan ağa alıp geldin bu jaýa, goýun bilen pul diýeniň rasmydyr? Yalan sözläp, düşman bolma hudagy goýun bilen pul diýeniň rasmydyr diýip bir 5 kelime söz diýsin, gör wak näme diýer.
Raf mıdır geley, raf mıdır? Hay turuyup oğlum mi öldürdün, mertliğimi hıpşağa bildirdin. Yer kalanın dervedetin hındırdım, oyun bilen kulliyanın raf mıdır? Alhın eynedinin kıyıları. Ay dost bulup düşmanla etmeyi aradı. Yaşımızda bandın ömrümde yâde gel. Yâde, yâde. Vah bu iyice götürü kaçtım bir yâde gel. Yâde. Koyun bilen kulliyenin yarım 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 raf mıdır? Raf mıdır? Raf mıdır geley, raf mıdır? Ah raf mıdır geley, raf mıdır vallahi? Qarılıb, arılıb day ağlam qalır bu dünya vey bu dünya. El kızsa Ügülcan bu namasını tamam etti. Emma Göroğlu begim rastır Ügülcan, barçası rastır deyip yolunu devam edip gidiverdiler. Gep kıyıskasına yaxşı. Şu yerde Ügülcan Göroğlu begi tanap, Göroğlu beg bilen qaytmajak bolup Göroğlu begi köp azarlar verdi. Emma Göroğlu beg bunu ahir özünü kayle deyip Ügülcan'ı öz yanı bilen Çardağ Çandıbiyeline alıp qaydıverdi. Ine Çardağ Çandıbiyeline halkı halayığı Göroğlu beg Ügülcan'ı getirenine mes bolup begeniyip toy tutup koyuverdiler. Indi Ügülcan Göroğlu begin oğlu oldu. Oğlu yoktu, oğlu oldu ettiler. Bular maksat muradına yettiler.